Türkmenistanda hökümeti tanqidleyici mazmunly listovkalaryň ýaýradylmagynyň ýa-ni opozisiýa öz aktivistleriniň tutsak edilenligini habar berdi. Türkmenistanyň daşynda hereket edýän DWT topary adynyň iki aktivistiniň Milli howpsuzlyk ministrliginiň işgärleri tarapyndan tutsak edilenligini aýdýar. Türkmenistanyň daşynda hereket edýän Türkmenistanyň demokratik saýlawy DWT atly opozisiýon hereketiň lideri Murat Gurbanow 30 martda YouTube kanalynda yerleşdirilen habarynda Haşgabat aktivistleriniň tutsak edilenligini habar berdi. Murat Gurbanow adynyň iki aktivistiň Didar Aşyrowyň we Döwran Gylyjowyň adyny agdaýar we olaryň Milli howpsuzlyk ministrliginiň işgärleri tarapyndan saklanandygyny aýdýar. DWT hereketiniň lideri hökümeti tanqid edýän listovkalaryň ýaýradylmagynyň ýurdun kanunlaryna ters gelmeýänligini bellemek bilen Aşyrowyň, Gylyjowyň we beýlekleriň boşadylmagyny talap edýär. Son günlerde Aşgabatda we beýleki şäherlerde prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň işden çekilmegine çagyrýan listovkalar peýda boldy. Azatlygyň Lewapdaky habarçysy näwirli adamlaryň Türkmenabatda Gökbazaryň hemde Ençime Sowdan okutlarynyň girilgelerine prezident Berdimuhammedowyň işden çekilmegine çagyrýan plakatlary we listovkalary atyp çykanlygyny habar berdi. Habarçylarymyzyň sözlerine görä, munyň ýa-ni hususan da Liwabyň administrativ merkezi Türkmenabatda howpsuzlyk güýçleri çap hyzmatlary bilen meşgullanýan telekeçileri hem hünärmenleri soragy çekip başlapdyr we listovkalaryň aňyrsyndaky adamlary anyklap dessine tutsak etmegi wada beripdir. Geçen anna we şenbe günleri Milli howpsuzlyk ministrligi we polisiýa surat hem video çap edýän telekeçileri hem hünärmenleri derňedi. Olaryň ellerinden printer enjamlaryny aldy we enjamlary ekspertiza uğratdy. Eýlerini gijesi bilen sorag etdi diýip ýagdaýdan habarly bir Çeşme adatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Habarçymyz hekimetler tarapyndan soragy çekilen yerli ýaşaýjylaryň biri bilen gurrundaşlyk geçirmegi başardy. Onuň sözlerine görä, bu derňewler şäherde peýda bolan listovkalar bilen ilteşdirilýär. Çap hyzmatlary bilen meşgullanýan hünärmenleriň sözlerine görä, Milli howpsuzlyk ministrligi nägilelik mazmunly listovkalaryň aňyrsyndaky adamlar anyklansa olary dessine tutsak etmegi wada beripdir. Türkmen hökümetine garşy peýda bolan listovkalar we munyň bilen bagly tutkatutlyklary hem sorak edişlikler barada Milli howpsuzlyk we içeri işler ministrlikleriniň resmiýetlerinden kommentariýa alyp bolmady. Türkmen prezidentini tanqidleýiji mazmunly listovkalaryň ýaýradylmagy ýurt ykdysady problemalaryň we ilatyň arasynda nägileligin güýçlenen wagtynda ýüze çykdy. Ilatyň azyk üçinçiliginiň medisina kömeginiň girdejleriniň durmuş derejesiniň görülip eşidilmedik derejede pete gaçmagynyň şeýle-de kanuny hak hukuklarynyň häkimetler tarapyndan ätkerilmezliginiň fonunda ýurdun içinde kollektiwligiň nägilelik bildirmek boýunça çäreler köpelýär, daşynda opozisiýon çykyşlar güýçlenýär. Soňky bir ýyla boly wagtyň dowamında dürli ýurtlarda Türkmen hökümetiniň siýasatyna garşy onlarça protest aksiýasy geçirildi. Türkmen ýolbaşçylary öz adyny edilýän tanqidlary resmi taýdan kommentirlemýärler. Şol bir wagtyň özünde de ýurdun güýç edaralary başga pikirdäkileri ýygyrlamak hem ilatyň maglumat el ýeterliligini hatam çäklendirmek ugrundaky tagallalaryny artdyrýarlar. Döwlet gözegçiligindäki internetiň petiklenmeginden geçmäge mümkinçilik berýän VPN hyzmatlary ýyzyna böwetlenýär. Ulanjylar ýygyrlanýar hem soragy çekilýär. Habarçylarymyza görä, soň günlerde Türkmenabatda Ençime daşary ýurt kanallary şolsanda Euronews, Rossiya 24, RBK, Mir ýaly kanallar IPTV kabel telewizionynyň sanawyndan aýrylypdyr.